motorun fanatlary üçin. Serdiň oglanlar näme tapdym? Bir gezekde. Bu jaşlarda bakıverin. Men özüme mordum. Aslında men motorun fanat del. Häzir meniň sürüm bilemok. Sürüm gorkak bilemok. Ýöne daş şaşyna seredim. Wayna da düdükdir. Pastaýany men maşyny bilet beren bolan. Serdim. Dut kemring puldy. Onu satypdyrlar. Gurýarym. Atçarım. Motor polnustu nolun düzülen. Hemme dokumenty bardyr. Bu motorun fanatlary Lewapda kän bolmaly. Men Daşowda gidemde kän gördüm Yerventde. Yerventde oglanlar hemme salam Daşow Aşgabatdan Daşowda beýlikde gidemde. Şonda öňüden motorda çykypdylar. Gatga gorýan ekenler o taýda. Köýtönda gidemizde mardan Köýtönna beýlikde gidemizde. Onda da dostlukda oglanlar şu Köýtönna etrafynda oglanlar motorda çykyp Köýtönna kılarım. Bu motor Jupiter 5. Wapşe näl motor şu? Munda da ol depe dağda çykýarlar, oglanlar çägede dağa çykyp ýörenler. Näl çykyp bolýarmy? Hökman ýazyn kommentarda has gowy düşünýänler. Bu motor oglanlar şurup elden geçiripdirler. Özleri dütdirler de. Motor, korobka, hemme zat ideal ýagdaýda. Hiç Xitay zapçasy ýok. Öz zavodskoy zapçaslar. Hemme zat işläp dur. İşlemeýän zat ýok. Pavorotnik, avaryolka, çyrajyklaryny öýrenmi? Şu wagt sürüp murkajak da olanlar. Ýöne men sürüp bilemok. Dogry düşünüň. Motor hiç wagt sürüp gören zadym däl. Bir hedek Atabek sürjek bolup, ýylgyla ýerkitde dostlukda oglanlar ýadygyda şäbe. Beýlikde baramyzda motor berdik Atabek'e. O da antır körünüp barsa ýylgylyk içine ýerkitdi. Ala sogalyk berde bolmaýdy da ýylgylyk içine ýerkitben. Ana otlak gorkadan ses şaşyny dinleň. Serdiň oglanlar hemme zat kak palojny işläp çykdyr. Otlak gorkadan birden almak isteseňiz bahasy 30 000 manat. Köne pullon 150 milyon bolýandyr. Otlap gadyn çek gorkadan. Bir gezekde otlanýanlar, lüboy wagt gelip bir gezek kakyňyzda otlanmasa muter bolýar. Ana, şuňa çykda oglanlar, kime gerek bolsa, şu ýerde men nomerler goýjak. Arkaň jaňlaşyň, gelin, görüň, barlak görüň, sürüp bilen bolsaňyz. Kim motor alat gelýär, ýa maşyna alasaňyz gelýärmi? Her biriňizde öz isleýän maşynyňyzy ýa-da motoruňyzy almak nesip etsin. Iňe sağ adam jaňyňyz sag bolsun. Daway.